Hormatly radyo dinleyiciler, häzir sizi Mertebe atly radyoyu eşitdirýär. Keselhanan täze salynan jaý guru aglyga öwrenip ötýär. Neredendir bir ýerden aýdym sezeşdirýärdi. Mundan bir hepdodal derdine derman gözläp bere gelen oğulbag deje elini hatasyna aldy da Keselhanan kapysyna çykdy. Özüne gurrunda şöýlenýän ýaly çöňgülen gözleri töweregine aýlady. Bu wagt töwerek çololukdy. Ol elkinji eden oturgujyna öýden goýberdi. Edil şow atam gün özüne tarap gelýän eli suňkuly bir adama göz düşdi. Salamu aleykum. Aleykselam. Sağlıkmı canım? Gurgunlukmudur? Şükür. Garryny taplangy ýaşymy? Ay inni bu adamlarda tap näme işlesin, ýaşylyk näme işlesin. Dert ýamany garrylyk diýenmidirler näme. Bolsa da öňküýal däl. Däri dermanlaryň gara peýdasy bar. Gotlaga elinäki suňkasyny oturgusyň arkasyna ýerlerdi, oğulbag dejen kaptalyna ýerleşdi. Kaptal jüýtünden ullokan garaly ýaglygy çykaryp, çeýzoran maňdaýynyň derini sildi. Garrylar sorunjak bolýarlar. Ara düşen az wagtlyk tymyşlygy oğulbag deje boldy. Näme, sizem sırkow soramaga geldiňizmi? Men sizi tanamadymla. Nireli bortuňyz? Men Akkala obasynda ýaşaýan. Adyma Guttul diýerler. Siz haýsy obadan garryny? Menmi? Menin Goňra obasyndan. Men Şirhanyň ejesi. Onu raýonymyzda hemme kişi tanýar. Men oglum guruluşykçylaryň iň ulsudyr. Şerhanyň adyny eşitenden ýaşylyň ýüzi ütgedi. Bady gaçan ýaly boldy. Gotlaga Şerhany diýseň oňa tanýady. Oň häsiýetine, edim gylymyna beletdi. Ýön ol sar bildirmedi. Sapaýçylygy ellenmermän görnedi. Ol raýonymyzda tanalýan adam. Yeri Gutlujan, näme diýdiň boldy? Türküläýmeseň düşünýän nälerin? Sen näme öz oğluňy tanaň okmy? Ol özüne aýratyn hormat goýulmagyny isleýär. Haku ne hak oň öz aýdany bolaýmaly. Ay, bad howara oğluňyz barda. Şeýdi ben meşhurluk gazandy. Her näme diýseňizem, meniň oglum etjek işini bilmän ýaýdanyp duranlardan däldir. Ola, oğluňyz peýdasyny ziýanyny düşünýän adam. Ulu bir edaranyň garamatyny boýuna alan adam. Peýdasyny ziýanyny düşünmesi bolmaz ahyry. Ay ola, edaraň mehbidini arap ýörenligini bu gurrunlaryň başa agyrdyljakmy? Garryny. Siz näme, meniň oglum ogry diýjek bolýaňyzmy? Men bir gönümel adam. Göwnümdäki aýdaýan garryny. Onsoňam Şerhanyň ogurdygyny açyk bilýän bolsam, gurrun başga ýerde, başga çaraga hemde bolardy. Men bu gurrunlardyň esen ýanynda diýen. Oňam özüne ýete sebäb bar. Sen meni bagyşla garryny. Aslyny bu gurrunlary bu wagt bu ýerde gozgamalym däldim. Ay beýderek warsaklar bilen ýüregiňi çiýşiräýdim öýdýän-a? Ýokla. Men azady, myzaýyk bilip duran garrylardan däldirin. Beýle gurrunlary derdim agyrylyp ýa ýeňläp durmaz. Maňa ogul wagt derler.
Yüreğim katı çıdamlıcadır. Onsoğam herkes öd ekenini oror. Eger sen şu gurrunları ak yüreğin bilen aydiyan bolsoň, men senin gurrunlaryny dinlemäge mydam taýardyr. Sen janlygon adyňa näme diýdiňe? Ben adım Kutlu. Akkaladan. Bizim obamızda 3 tane Kutlu vardır. Kutlu gördüysen tanımayan olmaz. Kutlu kör. Öde tanışat. Adyňy köp eşdipdim. Oğulbağı dece nämedir bir zady ýadyna salmakçy bolýan ýaly beýnetine agram saldy. Ara dımışlyk düşdi. Şol wagt Kezelxanaň uly derwezesiniň agdyna gary renkli Volga maşyny gelip taklady. Oğulbağı dejem ýüreği gopdy. Eline saklap oturan hatasynyň ujuny götüledip ýer ortda çağa ýaly begenip seslendi. Ana, asıl onun ödüm geldi. Şirhan geldi. Men onun geljegini bilýärdim. Derwedan ýanyna saklanan Volgaly adamyny Oğulbağı dece öz oğulları öýsedi, ol başga bir adamdy. Garryny sanrap duran ellerini gözüniň üstüne kölegeledip, gelen maşyny teşnelik bilen seretdi. Gelen adamyň öz oğullarlygyna kemsiz gözi getiren ene, içki gynanjyny gizläp, sapaçylyk bilen sözledi. Hey, birin kämeňiz maşynyň başga da bar boldygyda. Yoksa bir töwereklerde qara renkli Volga bolmaly däldir weli. Ay bäbit bolada. Elbette işi der diýetikdir de balam. Oğul wattaydy. Adamçylykdyr gerek aradyň bolsa, çekinmäň daýdy berin. Men getirip berýär. Yok çigdin qabygy ýaljagam kim zadym yok. Menki bir häk gögün. Aktıcaklarımı yüreğim küýsedi de ağzaydım. Aslında adamlar katı gowy. Näme gerek daýda diýişip durlar. Men il günden razıyla. Goňşularym gün ırman gelip durlar. Bähit bolada. Bugün meniň özüm owa gaýtjak. Menini gotullum. Gün ýaşyp barýar. Indiden soň oğlu olarmy? Onu da şu ýagdaýda. Yok özüme galsa men hoň ýaly ýerde gidebiljek däl. Ýöne häli şerde işleýän bir gyýt garry men sizi öýüňize eltip gaýdy bereýin diýdi. Garaş adajyk diýdi. Ýerimden kaka maşyny geljek diýdi. Inçe tamabilen garaşyp oturandyrym. Ina häzir iş gutorar göl Akmaraldan ýene bir geýdek sorap göräýär. Meniň Akmaral diýänim maňa seredýän doktor gyýlaryň biri de. Şeýle bir dözümsü, mylaýym maşgaly. Senin gurruguna diýen ol Akmaralyňyz men gyýdym bolmaly garryny. Men Akmaralyň kakasy. Way, tuway. Ha saglyk bolsa bugün aktyjaklaryň görersiň garry, görersiň. Wey, asıl şey diýsene. Akmaral ýaly atly maşgalanyň atasy bolanyňy da begen. Onun ýüzüdi, sözüdi, derde derman. Dermandan beter meni aýak üstüne galdyran zat onun mähirligi boldy. Sen juda bagtly adam ekeniň, Kutlucan. Başga ýagdaýyňy bilemok welin. Ýöne şeýle adam kärçilikli, maşgalanyň atasy bolanyň üçinem sen baryp ýatan bagtly adam. Sen meniň bu gurrunlarymı henek diýip düşünme. Beýle bagyt hemme kişe ýettirip duran zat däldir Kutly. Öz gurrun döşünün çyny bilen gurulýanyna Kutly kemsiz göz ýetirdi. Oğulbağı dejede dogurdanam beýle wagt ýokdy. Oň oğlu biperway hem gara söýmez adamdy. Il günüň arasynda garryny oğlu barada juda sapaçylykly gurulsa da adamlar Şirhanyň ähli häsiýetlerini beletdiler. Ýöne ol Oğulbağı dejeniň oğlununam gelini Sähra Güllünüm diýerinin wagty ýokdy.
Ol bir ocaktan öýren adamlardan käýnip oturmagy özü üçin peslik saýýady. Beýletmek döwletliligiň alamat däl diýip düşünýärdi. Oň ýagdaýyny aňyp duran Gutlum sapaçylygy elden mermen guruldy. Sizin oğlunuz bütün rayonunu tanılayan adam. Özüňiz de belli zat garry. Köpüň öňüne düşden onu oňut görýänim, tersine yek yarım ýygrenýänim tapylýa. Şeyledirli, yönü bir daha aklım yetýär canlygyň. Başlyk bolmak aňyta da däl. Ha, öyle. Wey, men näme takırdap otyrny. Şaýym tutoýun. Häli birden palatalara aýlanyp Akmaral meni gözläp ýören bolaýmasyn. Baraýyn ýanyna. Oğulbag dejek gidişi ýaly oda öýlenmän Akmaral bilen terkeşip geldi. Kakatynyň özüne garaşyp duranyny gören Akmaral müýnni guruldy. Kaka, seni köp garaşdyraýdymmy? Men beýle ýergele ýerdiňden ötmedim-de. Diýen ýok gyzym, diýen ýok. Biz bir diýen çalyp ýören garry adam. Garaşmamyza da belli bitirýär goşumyz ýokly. Na gaýta saý sebäp bile Oğulbag deje bile tanışdyk, ömür ýabyr etdik. Bimen öýde size gurrun berýän garrenem-de. Ha, men asyl muny görünmadymy? Şomu kadiydim-le. Gyýdym, sen men barada gurrun berip nämeler diýdin? Birin kedel hanamyda ankataşyn bir garraýaly getirdiler diýene delsiň bäýürne. Ýokla, ol beýle diýen ok. Gyzymyň saňa syn oturupdyr. Saňa gurrunçy enem diýe. Şeýli enelerin gadyr gymmaty bir başga diýe. Ananyan, Akmaral gyzymyň şeýle diýjegini ananya. Ýöne öli adamyň gadyr gymmatyny saklaýanam. Onu itten beter harlaýanam ýene adam da. Hay bolýar da, gep beten gep bolýar. Näme diýsen ogutly? Saglyk bolsa, seniň bilen ýeriň giýininde bir ýürek döküşesim gelýär. Gurrun näme garryny, gurrun näme. Aslynda ha öňüňize garaşyp oturan bolmasa bugun bizinkä mehman bolay. Öýe barsaň özüň ýaly gurrunçy garrylaň ýene biri bardyr. Bugün däl. Aktyçaklarymı göresim gelýär. Bir ay bäri men olary göremok. Ýene bir gün. Beýle bolsa, min maşynanda garry, saglyk bolsa ýene ýarym sagatdan öýüňizde bolarsyň. Ýörüň. Yürü. Oğulbag deje hatatyny söýge dedinip maşyna ýöneldi. Akmaral garryň goltugynyň söýget berip onu maşyna mindirdi. Wagt döwletiň artyn janlyydym. Şerde men saňa duşmadyk bolsam, men orta ýolda ölüp galaýmaly. Maňa duşmadyk bolsaň, belki Akmaralynam has oňut başga ýerine gabat gelerdim. İlle oňut maşgala kemdir garryny. Şeýledirli, ýöne Akmaral bolup biljegi ýokdur. Onuň maňa eden hyzmatyny käbirler hut öz enedine de etmez. O zatlary gözümüz bile göre gelýär canlygyň. Maşin uly ýola düşürandan ara dımışlyk düşdi. Olaň hersi bir pikire gumrady. Mundan sanlyca minut odal özüne aýdylan mäher sözler Oğulbag dejen gulugyny ýene öýredek ýanglandy. Gyzymyň saňa syn oturupdyr. Şeýle enelerin gadyry gymmaty bir başga diýe. Ananyan, Akmaral gyzymyň şeýle diýjegini ananyan. Howa da adamynyň gadyr gymmatyny saklaýanam, onu itten beter harlaýanam ýene adam da. Oğulbag dejeniň kalbyna ýanglanyp duran bir sözleri
özünden başga eşten adam bolmady. Tötenlikde edilen bu urunlar geçen günleri, bolan wakalary oğulwag dejen gödüňünde canlanyrdy. Oğulwag deje rehmet söýür aýarly. Ol te garrap tapdan düşýänçe kalhoz işine gatnady. Halal dehmedinden düşen haky ödürün ýeki ogly Şirhan üçin saklady. Oğulwag deje iş alada bilen ogluny edep terbiýe bermäge wagt tapmadymy, ýa-da ony işletmäge dözmedimi, gara Şirhany lälikdiredi boldy. Oğlanlykda çöp başyny gallyrmadyk Şirhany ulalaryna da iş hoş ýakmady. Bolsa da garryny oglunyň ýokary bilim almagyna ýardam etdi. Ony guruluşy gurunun oňa diýişe ýerleşdirdi. Şol günnüň birine Şirhan şäherde ýaşaýan Sehragul atly görmegi bir gyýdy bilen tanışdy. Oňdan gyýda erkin aldyran Şirhan oňa öýlenmekçi boldy. Ece, sen maňa haçan öýlenjek diýip mydama alar berýädiň. Inni terdine, men saňa alar bermeli boljak. Oy, o näme diýdiň boldy? Ece, men owodan myrgyy saýlap tutdum. Toyota ýarlanyber. Senin tanaň ok. O şäherli. Sen meniň tanamayan bir gyýdymy öýlenejekmi? Canmala men saňa öz ýanymdan gelinlik betlep ýörnägidi. Ýoksa da sen oňa öýde garrynemem bardy diýip aýtdyňmy? Son kun birden Ýatlattym Ece. O hemme ýagdaýymyzy bilýär. Pensiýasy känmi diýdi. Menem kännidim. 120 manat pensiýasy bar diýdim. Beýle bolsa garrataňam olaýmyl eken diýdi. O şeýle bir degişgen, şeýle bir göwün açyk. Diýsen ogy. Men gözüme ejejan, şondan başga hiç tat görnen ok. Onsoň men makam, sen hiç tadyň aladysyny etmeje. Bak can malam, sana yarasa maňa yarar oglum. Toy tutsaň bolýa. Ene şeýdibem Şirhan Sehragul öýlendi. Ýyllar geçip dur. Döwletli ojagyň sany köpeldi. Oğulwag deje bir topar agtykly boldy. Innoň bar goňjy agtyklary. Bir gedek saçak başynda Şirhan köpden mer ýüregini besläp beren arzuwny ejetine mälim etdi. Ece, sen maňa bir maşinjyga mal bermeli bolsaň. Hay, bar ýeke senden ma. Ejemjan gaýratlydyrlay. Özümiz ýallar külen maşinli. Wagtjan oglum, öýlenip toy tutdum. Üstüňe bir geňdi jaý salyp berdim. Entek maşin diýme jan oglum. Hemmesi birden aňsat däl. Ila özüň pul toplajak bol. Şeýdip hala zähmet bilen maşina däl, samolyot alsaňam men garşy däldirim jan oglum. Hällen märi enel oglun gurrungyny kededen diňläp oturan gelinleri Sehragulum gurrunga goşuldy. Gadan jedip öýe pul getirse oňa ýete satwomy? Ýöne diňe bir adamyň aýlygy bilen maşina alyp bolmka. Sen howlal bolsana, özümiz düşünşärs. Men bir ýere lal bolmak üçin gelen näller? Düşündiňmi? Meni enam atam lal edip bildimi? Gelgelinni. Sen men dilim maglajak. Hagy enesi, ogluň haýkuşdyga gör. Bak ikiňizden bir gepe gurrunu düşünýän adam. Agdy berje bolaýsaňyzly. Hiç saat ýok ýedin dawa gözlemäň. Bu sünnet olan arışyp ýörseňiz, uzak ýol aşy bilmersiňiz. Ojoňyz dargar. Bolmasa
Enesi, iyile veren şu pulluğunuzu yığınamal bolor da. Bir maşina gerek var, Şiirhan doğray diyarı. Vak gerektirli. Yönü iyilin algıyını dilemek kıyınla gelincan. Yüz oğuttan ıstı diyenleri de. Sen özünü tanıyan bolsaň men dileýärmi enesi. Algymyz bolsa bay dilerse. Algıyını dilemek pülü täzeden kazanandan yeňil däl, can gelin, karaşa elinli. Bergili benneler elinin giyiňän günü getirip bererler de. Wagt getirip bermezler enesi. Ya atlamasan beren radın gittigidir. Sen kimden näçe algyň wadygyny bir bilýärmiň? Ana ayt, algyň ýygnamak men bilen enesi. Vakt can gelin, dilemesini, sizi derek men kiçelýän. Güy, onu emçin kiçelýän. İýle berer ýal artyk zadymyz ýok. Sen enesi bolgusy rehimdarlygyň goýsana, ýogsa syýlyg berilen maşinem elimizden gider. Görsenemin aktarıp aňtap beren zatlaryny. Sen näme şoň üçin men ejeme iýgenjek bolýarmy? Vay, otursana adacık. Men düşündirjek bolýan. Syýlyg maşin diýdiňmi? Onu sana kim aýtdy? Uy, eşitdim de. Kalkoz sana kadir edip, syýlyk hökmünde Volga maşini vermeliyip karar çıkarıptır. Senem gayta, maňa maşin gerekkä, başga bir gerekli benne alaýsyn diýipsiň. Şo dogry menesi, şey diýipsiň. Yer dogry bolan näme? Aho, sen bir köýne saman aktarmaň besetsene. Men aktarýanym köýne saman näl. Men täze saman aktarýan. Näme şo gerekli benne diýäniňiz özümizden artykmyşmy? He? Ya bizden pul kötmüşmü? Sen men gönümel gürleýänmi? Geňörme enesi. Maşinli gurnuň gutordy. Onu özümüz aljak. Pul tapsaň alarsyň da. Öýe bir köpüklük kazanç getiren okwalyna ýene bu Volga minjekmiş. Şerefsene muňa. Ennesi meni kezek sayıp başladyňyzmy? Bolmanladı. Gözümüzde okumuz bolsa meni urjakdyňyzy bilýärdim-le. Men ýolum çek. Şöýden başma ýygmaldym gidip biler. Koýuwary gelincan. Agdyňdan hayraçy öri. Bugün ulan ilgün bir eşdäýmä görsin. Ýaşlyk etmeň, düýünün ojagy dargytmaň. Gereňiz maşin bolsa, onun işi hayırlı. Men bar zadymy tire bermän, kime bereýin? Siz bolmasaňyz, meniň zat nämeme derkar. Beýtme gelin. Agdy birje bolun. Meňem ýüregim daşdyn, demirden näl ahyry. Ýöne özüniň şeýde adam hökmünde görülmeýänmi gynanýar? Hey, diýgarrysy köşegine ýerer diýipdirler. Indi siz ikiňiz menden köp bilýäňiz. Ugrun tapyp, oňurup alyp bilseňiz, men azadymy gysganamak. Hay, ece diýeniň şeýle gorlay. Her zat köýne gorly adamlar da. Ýok diýdi da, ýygyp diýürde bir maşina ýeter. Ýaşasyn ejejan, ýaşasyn. Enesi. Edil şowat bolan gurrungyň paýawlaryna garaşyp duran ýaly kalkozyň pastalyony kapyda peýda boldy. Salamu aleykum. Wa aleykumesselam. Sağlık mı geçtikçe? Siz atıl sen miydin? Näme, gayret jurnal getirdin mi? Gel, çay içeli. Çay içip oturjak däl. Oğlan dije, ine raýonyň ismi hat gelipdir. Maşina aljak bolsa gelip ýygnasyn, bolmady aljak däl diýip, ine şoňa gol çeksin diýipdirler. Ne de şol hat. Ýan kalkozyň başlygy bana tapşyryp goýerdi. Bellisini etsin diýär. Oğlan dije, näme maşina aljak gelýdinmi? Aljak da diýermi? Aljak. Hay, inim, onu alıp satsagam tas 2 bahasyna geçer agry. Yok, koyuyor maşini özümüze gerek. Ertir özüne yığınarsın. Men bunu oğlan dijeden sorayan bolýyn. Maşina almalı bolacak hanım. Yönü men senden başka bir zat sorajaktymla. Hiçbekcan. Hem işine pensi pulumu vaktinde getirip berýädiň oly. Bir 2-3 ay beri men pensiýamy alamoklu. Gelenler oldu, gelenler. İki gedek pensiyan gelin gol çekip aldı. Anmasan sonra da göray.
Alıptım öydüyen. O ne gelli diyen? Kağıdın yüzünde kolun durandır. Bu meselesini öydüyen. Men on pensiyadığını bilemmek. Çağalara verilen kömek pulları öydüptür. Öydüptür, öydüptür. Bilmeni demek sen onu. Oğlan diyece kovuşur diysem, arkayın mala diyen özün değil mi? Ha? İndiki de senin hut özün kovuşurun oğlan diyece. Vah öye gelen olsa bolyarlı. Kim alanla näme? Tapavut yok onun. Ay bolyada. Mene öğütünüğüme oturdum. Oğulbaq dece bilen heştek çıkıp gidenden soň öýde Şerhan bilen aýaly galdy. Oňormantyn keýwany. Yumruk ýaly garryň göz dikip oturan pensiýasyna duýdurman almaly elekenim. Sen knämi? Eyvay, yan ejeng waka dilimi diýişlep zordan saklannym. Men edir oğurlukda tutulan ýaletdiňizle wayy bilergi. İýjek wa, geyjek wa. Pulun nämesine gerekmiş. Goýanyny getirenni bilen oğur. Men alsam derek tutar. Ol alsa Allah bilsin o pullar nereden çıkacak? Her yerden çıksın. Oň bilen işimiz ýok. Her kimiň öz zady. Be öýde menki senki ýok. O dogry ýöne. Ha näme ýöne? Aýdy ber. Bolay. Aslında näme diýsene? Maňa pensiýasym gerek gal özüm. Ejeng zat ken bolsa ötülüğünü yaşa dersin. Barmarnam getir benim. On ırskılını ayrayırsın. On son bal gününe vatken olsa... Deset. Yan koturun ödecen olsa beýle zatlar diýmezdin. Diyenim olmasa her kimem olsa seyleman. Ödecem edil beyle de derdir. He. Düşündün mü? Bu yerde düşünmez ýar-zat ýok. Sana pulsuz eceler gerek gel. Ay bolyala. Näseňiz şeýseňizler meni bir özgünüme goýun. Özgünüme goýdurjak bolsaň, ondan aýtjaklardyň bilip aýdyrly. Oğulbaq dece eli bir tahtaga agzly dolanyp ýene bulan ýanyna geldi. Ol gelinidir oğlunyň ýüzüni salyp görsede, o zatlara ähmet bermän gürledi. Ine şu kağıdın yüzünde bergili bennelerin atları, alan pulları vardır. Yüzlerine gelip alıp bilseniz alın. Bulmasa da elbette bir vaat hayır degirdi. Garreneden betedleri eşten Sähräwlüň şobada ýüz açylyp dili tüýjedi. İlle algymyz bolsa bay alarsa, asyl on bir wagt goýmar senesi. Şondan soň wakalyň ählisi Sähräwlüň isleýşi boldy. Bergili benneler Oğulbaq dejeden alan gardy pullaryny getirip berdiler. Oğulbaq deje ýaşynyň soňuna oň bar ardy oğullar gelini bilen agdyr ýaşap, agtyklaryna gowunyp gezmekdi. Sähräwlüň maşin marada islegen ýerine düşdi. Süýdürenkli Volga maşini kaşan howlyň kapysyna keserdi. Sähräwül maşinin gelen günü adamsyny ýegenni. Yerine ak renkten başa renkli maşin tapmadın mı? Maňa seret, ýyle a renkli maşin tapanok. Men agay tapmanyk gatyp gowy görwalym. Maşinni ilýän zat ýylyň kanendiş bolmasa gowdurdy. Men ya başga renkli maşin bile çalış, ya da täzeden renk kurdur. Düşündün mü? Ýek ýigrenniň şu ýylyň kanendiş tatdy. Akbap anyňa ýaxşy diýipdir gelincan. Ak renk elbette hele. Ondan ille yok renki tap bolmaz gelincan. Gelen zadın beydip yüzüne urmalı lekenin can gelin. Sağlık bilen münün yerine seret. Gurrun kese çeken olmasana. Maşinin renki kömürün renki ýaly. Kapkara bolsunla. Oğulbaq deje maşinni gurrunga gosulsa, ýene de dawany başyna tatynalaryny öýdüp çekindi. Şoň üçin ol ýuwaşlyk bilen turupdy. Öz jaýyna baryp, öz ödi bilen gurleşdi.
Allah canlarım, gelimin akıl bir yerinde mi ki? Hi gulyal ak maşını, kara eren urdurup büyürün adamını görüp adam var mı ki? Ya, ol bırakları bilgeçliğini diyer mi ki? Bak, menin oğlumu satış büyürün adamın diydiğini. Oğul bağı dece bolgusuz zade çöyn gurrunu ululdatı gelip duran okdy. Ol öz gurrunun soňky wagtlarda alga almaýanyny aňýady. Şo sebäp bile ol özüni çete çekip başlady. Şeýerhan garry renkli bolgan minip, sol gara bolgan arkasyndan bir topar dost gadandy. Ýuwaş-ýuwaşdan uly wedi peneýledi. Ol ilki guruluşykda prorap boldy, onu mudama dostlar gollady. Ol batkanjak näçe ulullugyça alkymyna yel aldy. Tumşugyny ýokary tutdy. Şeýerhanyň oýunyna şer hepdedi diýen ýaly oturuşyk boldy. Ol dostlary bilen mejlis kurdy. Bir gedek owaň abraýly ýaşullarynyň biri aradan çykdy. Onu iň soňky ýoluna uğratmak üçin diňe öz awalarynyň adamlary däl, goňşy kalhozlardan jemenine barýygnanypdy. Edir şo wagtym ýer bilen işe giden Şeýerhan gara bolgany minip öýe geldi. Ol daşyçykda güneşläp oturan ejetine barmydyňam diýmen epey batyp öýe girdi. Oğul bagdyjy oğluň häsiýetini 5 barmak ýaly belet bolan soň, onuň hiç zady geň görmem durmady. Garrene owa ýaşulsun jaýlamak üçin oğlu işden uruta dalyp gelendir öýtdi. Tuveleme, indi Şeýerhanam agara düşünürçi bolupdyr. Indi olam adamlara goşulup il derdine yarajak. Tuveleme, ilin toyuna ýagyny görmegin parlagyny düşünýär. Oğul bagdyjy ýeki özi içini gurredip, jaýyn güneşinde köp oturdy. Şeýerhan göli ýasy görnürlärdi. Ol arkaýyny. Oğlunyň bolşy, oğul bagdyjyň ýüregini ýene-de ünçide goýdy. Bu onuň nämetdigi boldy kaçanlar. Belki eşitden nädir? Ýogsa beýle golay aralykda ýaza görmän oturmazdy. Menim o ýatda değil, Halyk aganyň ýogalyny ol nireden bilsin. İýleginler şolar ýazady görmedi, soňky gün iýlen utanyp ýörmeli bolar. Oğul bagdyjy şular ýaly pikir bilen oğlunyň bolýan jaýyna ýöneldi. Ol hapgardy giden köneçe paşmany daşyşykda çykaryp, ýaýdana kapydan boýnuny tutdy. İştenem geldinmi can oğul? Ya ejehenem ay. Anha görüp durdun ahiryn gelenmi? Ýaňy daşarda oturkan ýanyndan geçip gaýtdymy ahiri? Sen näme ejeňe näbel etmi? Oňa bir zat gerekdirdi. Ýaňy daşardan gelen oğul bagdyjyň gözleri içerdäki ýagdaýlary ýaňy saýgyrdy. Ortada üstü nady nygmatdan dolu saçak ýalyp ýatyrdy. Garryň oğludur gelini ýaňy ojokdan düşen palawy aralyp oturan ekenler. Ejesiniň kapydan duýdansyz girmegi öýdäkilen keýpini boldy. Gelin kıyıngızının ucunu kahar bilen arkasına oklap koyverdi, yüzünü kete soğdu. Şeýerhan kıyşarıp yatan yerden kıymıllayınam diýmen, ulumsuz nazary bilen ejesiniň üstü aşyr seyretdi. Yalan hemle bilen aýalyna habar gatdy. Sen näme ejemine ar goýup bermediňmi? Ya, hemme zady şu aýdyp etdirmelläside. Gadynyň ojokdan düşüp durşy şu wagt dämi näme? Men 8 elim ýok, hemme zady bir dene däýer ýaly. Oğullar gelinin bolşuny görüp, oğul bagdyjy diýsen kiçelli. Ol bir wada aljyrajak galetdi.
Garrene beri oňoýsuz ýagdaýda gelenini aňsa da sır bildirmän sypaýçylyk bilen oğluna habar gatdy. Menin kim zadım yok can oğul. Men yapýança garbannym. Burşça uğdaş beşirdim. Siz arkaýyn iyi berin. Men yönetin eşitmediň kan diýip aýtmagy geleydim. Aýtmaga? Ýeri, men näme eşitmelmişim? Ana gördüňmi balam? Eşitmäziň de. Senin şu ýerde oturanyňdan bilýänle eşitmänliňdi. Wah, eşiten bolsaň bu wagt sen o ýerde bolardyň. Enesi bir zat zor gaýtalap oturmada. Näme diýjek bolýar? Şeýrhanyňa hiç tatdan habar ýok. Bugün hemişekilerden iyir gelen soň men asıl eşitip gelenleri öýdüpdirin. Hanlygaga ýok bolupdyr can oğul. Direk nahar çaýyň edinip şoňa bir iýleňinde görünjek bola gör balam. Ýogulan benden soňky ýoly uğratmak parydyr can balam. Ejetiniň gurruguna pitwa etmedik Şeýrhan, tersegini ýastaga goýberdi, yatan ýerinden palawa eline ýetirdi. Ya ejeseneme, mene asyl başga bir hoş habar aýtjaksyň öýdüpdirin. Hanlygaga ýok bolupdyr. Ýer ýok bolsa ýok bolupdyr da. Garran adam ýoksa da bir gün öler-de. Owada şondan köp ýaşan ýok. O benne närde bolar ýaly. Garlan ölümüne gynanmaýja. Olaryň awry bilen ölen kim däldir? Biziň ýaly ýaş adamlar ölse, ine iň ýamany şo. Ölüm bar, ölüm bar. Goýa göri. Ölümü hemmesi ölümdir can oğul beýdime göri. Can mürtiýi zat, eje. Ana, tüwelemesinem 80 tegeläpsiň. Paýlanşyga düşende de şondan köp zat ýetmez sana. Mysal üçin maňa şertnama baglaşagady. 80 ýaşa bölmeliýdiler. Men gorkman şol şertnama gol çekerdym. 80 ýaşdan soň näme hedilik görerni diýen, ha? O zatlara aklyň yetmese bolmaýar-da. Oğul wagtda oğlunyň bu rüňlerini özü üçin aýdylan ýarlydy. Öňünden eriz perdendiň şular ýaly gürrüňi ýydyňy aýdyp dursa, bulardan ýaxşylygy garaşmar däl. Men oğlumy beýle doň ýürekligi öwretmänim agyry. Oğlunyň batnykda gurrunlarynyň eneň ejid ýüregini kine galtydy. Ol içki öýkesini daşyna çykarman saklandy. Garreny oğlunyň aýdanlaryny degişme hukmyna kabul edip, oňa çynlaky ýüzlendi. Ol aýdýanyň dogurdurla oğlum. Garra bölüniň armany ýokdur. Ýöne il arasynda abry bilen ýaşan adamyny abry bilen soňky ýoluny uğratmagam döwletlikdir. Ben şoňa düşünjän görýän. Näme diýsene? Eje, men her bir öleni uğratyp berer ýaly molla däl. Mollaçylyk edýänleri de ynanamok. Onsoň men o ýerde nä körim bar? Enesi, siz meni arkaýyn nahar ýemäge de goýmadyňyzly. Oğluňyň naharyny bir arkaýyn ýesinli. Bir dünýä baky gelen waminem. İşli adamdyr da. Ýagdaýy bolsa barar. Bolmasa da owada adam gitdäl. Bize şolar ýalda molly müfti bolmasaň, sokçaryp ýörmeldirim öýdüm zok. Ýalňyşýan gelin, ýalňyşýan. Ýogulan adamyň jaýlamak üçin oňa adam şekilde adam bolup barmaly. İnsanlyk borjun bilen barmaly. Bular ýazatda algy ýa bergi bolmaz. Ol adamyň hatirasydyr. O zatlar adama edilýän hormatdyr. Birek duýgudaşlykdyr. Sen iyiliň toýuna ýasyna görünmeseň, adamlary ödüňden daşlaşdyrarsyň. Daşlaşdyrarsın. Daşlaşyp geçtin. Bolmandy ýylyň maňa çyýdyň aby gel peýda etsen ok. Näme olar men saçagyma çörek okladymy? Ýa-da Gaýta, adamlar gözlerini okup bolsurjak. Dulleşir goňşuňa çenli görüplik edýärler. Biz adamlar onnudy, bu waň adamlar şuny tanamally. Ey, hanlygaga diýeňde. Ey, o bennedi,
Gören zady burnun sokuruyor ördülü. Bir gedek maňa näme diýen bolýar? Gelin gaýnanyňy oňatça seredewir. Garryň ırsgalyny özüňden aýryp bir köynece tama oklaýpsyň diýip gulaguma degdi. Her zat garrylaň sarpasyny saklawerin diýen bolýar. Hey way, şondan bäri şo benni gözüme gelen ok. Bizim öýümizde bolup ýören zatlary o kimden eşitip ýörkä? Kimden işleri diýen? Ejem özünden maşgul zatları bilýän mi? Biya bir ýerde agzyndan sypdyrar. İle de gerek şo. Gurruňy alarda uloldur. Koyuver gelin, koyuver. Intega durmuşumdan nägili däl. Öz süýügüm özüm süýrýän. Hiç zady elim golum galmaýanlygyna da iyiliň ýanyny deýrenip ýörmerin. Ejem ozal köp horluk göründir. Horluk barmy bu? Ýöne indi men bir zata gynanýa. Men size terbiýe berbilmändir. Şey diýe, Can ol. Sen dinlemeseňem senin gulagyňa sakırdap oturmak meniň borçum. Yüzüňi ýokary tutma. Gözden düşerdiň can ol. Adabraýyny ýitirerdiň. Yitiren zatyny täzeden gözläp tapmak, onu öňkü kaddyna ýetirmek gaty kyn mor oglum. Meninke häk bir jany durman aýtmak. Sen emindi ağa gara düşünürse bolupsyň köjegim. İşin känim bolsa, sen ýadap ýorulup gelenem bolsaň, golay aralykda hanlyk ağalara görmüň oglum. Onsoňam ýene bir zady bilip goý. Siz gepin sözüň uğrunu bilmän. Aýdýan zadyňyzyň soňunyň nire barjaklygyny aňşarman. Käte gödük gürleýäňiz. Men o zatlar üçin kiyini saklap ýörmerin. Ýöne başga adamlar eneň däldir oglum. İl bilen gürleşeňde gaty sypaý bolun can oglum. Şeýerhan etli palawdan madaldaýan soň ýağly elini saçyň arasyna süpürtdi, gyşaryp ýatan ýerinden aýalyna üzlendi. men sana haçan aýtdym o. Ejemeden ahar goýup berdi. Eje, han sen öz tamyňa bar. Saňadan ahar goýup berterler. Bu ýa bir. İkinciden emeje. Hemme kişi akıllı bolupdyr. Şu yumruk ýaly kellede akyl ýylýan zat ozalym ýeterlik bar ýaly boli, ýene hemme kişi maňa akyl öwredi. Oğulbag deje, oğulnaýdan zatlarynyň derek tutmanana gynanyp, iki elini deýdine diýrep zordan ýerinden galdy. Ol Şeýerhanyň näme diýip näme aýdýanyny aňşyrman, aslynda onu aňşyrjak bolman kapydan çykdy. Garryna oturup turan ýerine, oň tozanly aýagynyň ýygyny gören Sähragül adam syny ümledi. Şeýerhan, ejim oturup turan ýerine bir teret. Hapa tolanly aýagy bilen şo durşuny düşeň üstüne geçäýipdir. O näme aýdýan? Sen onu ozal işikden girmäke görmelekende. Bir de onun näkil gelenligini aňşarmandyrdım. Ondan eje senki, onu sen wakaň men bir zat aýtsam, o menden gaty görürdi. Aýagyna käte ýumur ahry. Ejesine iýgenmek üçin geliniň bu sözleri Şeýerhana ýeterlikdi. Ol kapydan çykyp barýan ejesiniň ýygynyň gygyrdy. Eje! Hay eje! Ha, näme boldy? Han bäri gel. Näme diýjek bolýan balam? Eje, han bir aýagyna seret ahry. Ha? Yer aýagymyň nämesi barmyşyn? Ine seretdim. Eje, dünýäde näme kän suw kän. Senin bir käte aýagyny ýuwaýarlar ahry. Beýle bolmazlar ahry eje. Bide owarramla. Ýöne başga ýerdegen görerler. Bir baran gapyňy ikilenç eltmediler eje. Oğulbag deje oğuldyň soňky sözlerini eşitmedi. Bu wagdan göz garaňkyrap, gulagy gapyrypdy. Garry
Qarrene ulimellegin çolo küncünne eginne gytyp oturan tamjagadyna özüne atdy. Mana düşmez oğlunyň gödek sözleri, howalaty bilen gelini Sehrawlyň bolşy Qarreneň böwrüne berç bolup dönedi. Oğulbag deje düşüğünü gıyşartda sessiz ağladı. Şol günüň ertesi olan goňşusy Nur Sultan aýda nahar biçirip goňşa gora getirdi. Ol Oğulbag dejen kapysyny açanna Qarryň halynyň teňdigini gördi. Goňşujan, men sana nahar getiripdimle. Vah, nahar yemeği iştemem yok. Rağbatım ama. Qoğuz sen menin pecimi otlap ber. Men bir hili, üşüdiyen yağlı. Nur Sultan aýda peç otlamak üçin hatyrdanıp beren ýerinden Sehrawly gygyrdy. Ayu, Sehragul. Gaýnyň iňe gatyp ýatan ýalla. Näme sen o zatlardan habaryň ýokmy? Sen näme maňa hen kiren bolýan? Yarım ýanyňy bilýän motoň maňa däldi gitdi doktora habary. Şirhanam ýokmy? Şiirhanyň işe gidenliginden sen habaryň ýokdur. Ýa-da men gaharym getirip gyýyrtjak bolýarmy? Şu yek ýigreniniň bilip duran zadyny sorýan adamda. Wagt men sen şeýle diýjeňi ozaram aňýadymla. Ýöne Oğulbag ejem, ýagdaýyny size duýdurmak men borçum. Ene şey dibem Oğulbag deje ömrüne ilkinji gedek ketelhana düşüpdi. Ol şömrüne yekeje gedegem doktor bilen iş salyşyp görmen. Oğulbag deje ketelhanada bir ay yatyp bäri bakdy. Ýöne ketelhanada bolan bir aýynyň içinde ol ne oğlunyň, ne gelininiň, ne de agtyklarynyň diýdaryny görüp bildi. Olar yekeje gedegem Qarryň halynyň habar tutmadylar. Bu bolýan zatlar Oğulbag deje näçe gynanyp ýüregi ýylsada iýletir bermedi. Qarryny dogry bir ay diýilenne ketelhanaň doktor Akmaralyň kömegi bilen öýlerine geldi. Akmaral bilen Qaqaty Gutlaga Oğulbag dejeni kapylaryna düşürüp hoşlaşdylar. Eden hylmatyňyza taňry ýalkasyn. Sağ ol Qarry. Men inne siziň öýüňize belet boldum. Käte gelip halyňyzdan habar alyp duraryn. Vah, men size näme alkyş aýtjagym bilemok. Siz bir meniň üçin düren adamlar ekeniňiz. Oğulbag deje olar bilen hoşlaşyp howlyň kapysyndan ätledi. Hemme zatdan odal oýnap beren agtyklaryna Qarryň göz düşdi. Qarryny olar görünni begenip agtyklaryna ýönelinde, olar Allah diýersiň ýap bir adam görenýäli öýe tarap ýokça göterdiler. Diýdaryna zar bolup, zordan ýeten agtyklarynyň özünden gaça durmak Qarrynyň biline palturlanýar etdi. Oğulbag deje könüje tamam güneşine barıp özüni ýere goýberdi. Edil şo adam kapyda qara bolgy peýda boldy. Goltogy galyň papgaly Şirhan ýüzüni ýokary tutup maşynyny düşdi. Ol ejetiniň tamam güneşine oturanyny görse-de görmezlige salyp ýywana çykdy. Ol ılgap öňünden çykan aýalyny eline papgasyny uzatdy-da ejetine tarap başy bilen ümläp sordy. Haçan geldi? Sehrawul gurrunun kim maradagy diýenini bilip dursa-da bilmezlige, görmezlige salyp gürledi. Kim ol haçan geldi diýen? Qarry haçan geldi diýen. Sehrawul göýe derdiň Oğulbag dejeni şu wagt ilkinji gedek görýän ýaly gürledi. Uy, men an şu wagt görüp durun. Şeýlemi?
Gelin adam gelininin duydurmalı okşaya. Hamala onu biz ketelleden yali. Cını yetikte. Yuvaş. Öde bir eşteymesin. Her zat men ona gelimi deyin. Olaram izinden varıp bilmedik. Güýz patlanyň ahyrky günler bolan soň howaň soğugy ennamyň tikenekle diýdi. Oğulbag deje howaň soğuk bolanyndan mi, ýa-da gynanyp gaharlanyp oturanyndan mi, süňgüni saklap bilmeýän gagşýady. Şeýerhan ejesiniň üstüne awanyp duran ýerinden tordy. Haçan geldin ece? Sağlık mı balam, kurgunluk mu? Men senden haçan geldin diýip sorýan. Biz ha gurgunla, oňatla. Yapyanca gelip durşum oğlum. Gelilim beri entek, üye de girem ok. Şeýlemi? Ha, Näme, doktoruň edýän där dermanlarynyň haýır degeni okmy? hayır degýär oğlum. Men aýak üstüne kaldıran şolaryň där dermanlar can oğlum. Garreny oğlunun üýtgöçi hoşamaýlyga garaşmasa da düýdansyz ýerden beýdip nagarasyn öwretmänni. Doktoruň peýda seýen bolsa öýe gelmeler ekeninde. Ýylyň seni alda derdine derman tapan ok. Ha sen bolsa haýır tapan ýerinden kaçyp gaýdýan. Men kaçıp gaýdamak oğlum. Men doktorlaryň özü goý berdi. Inni ýagdaýyň oňot, gutullyň diýdiler. Sen ýagdaýyň görüp durun ahyry. Gagşap oturdun ahyry. Näme? Ýene bir ay şu ýerde bolanda şu ýykylmyş kulbäňi bir gelägede götürüp alyp ötäger etdiňmi? Yer inni sana bu ýerde kim där derman eder? Kim wagtly-wagtyna çaýyňy suwga sereder? Kaşaň jaýyň eýwanyna çykyp duran Sähragül iki elini bakynurdy. Ol bulan ýanyna gelip garrynyň halynyň habar almagy, ýözüne kiçilik bilýän ýaly duran ýerinden eşitiler eşitilmez öňürdedi. Gelin bolsa öz başyny öz çarajaktır da. Bir topar çağa bile meňe yer getir unnödüňmi görmäne duranok. Öz başyny çarajak gumany barmy? Hiç kimiň ýanyna alyp oturup bilmez. Özme başarjak gal. İş, ýygnyk, rayon, hasabat seretmeseňe bolmady. Her adam öz ejeň. Belkonna onu men teretmelidir. Sen näme seretjekmişiň? Sen öz çağalaryňy başarsaň azmy? Onsoňam sen davlenýäň marahy. Ay diýene men. Anqataşypdyr, bilýän zat ýok. Mundan mudahar bolmaz. Bunu men häziriň özünde ýene de doktor akideýin. Oğulbag deje asqansaly ýagdaýda haly teň oturanam bolsa, ähli üýjüni ýygnak gürledi. On haýwatly tetip bir hili höküm mäl bolup eşdirdi. Menin nitide uzak görgü bolmaryn can oğul. Tünegimi taşlap inni men hiç ýere gitjekdi. Men öz ýagdaýym özüm oňat bilýän. Meniň ýagdaýym doktorluk däl. İlim günüm ýaşatyn. Olar barka men ýeke janymy gaýgydam ok. Oğulbag deje sanryan elleri bilen saçynyň ucuna dakılan açaryny gözläp tapdy da gapa bardy. Ol ısgynsyz hor jellerini gulpa ýetirdi. Bu wakadan dogry bir hepde geçen soň Oğulbag deje gijede günnüzde ýandan aýrylman ýörün goňşularyna şeýle diýdi. Sen gitti ak maral alıp gel. Doktor ak marallıyken tanımayan olmaz. Getir şunu. Akmaral kakady gutlaga bilen şo demde Oğulbag dejeň ýanyna peýda boldy. Geldin mi? Canlıydım. Vah vah ey. Sen yine de beýle ebla ýagdaýa düşeýşiňi. Ýür, häziriň özüni keselhana ýerleşdireň. Däri derman edeli. Aydım. Menini där derman bile becerip bilmersin. Aydım.
Bana hemme zattan beter. Prezident behri gerekti. Şol bana en gerekli dermanı. Şu derman benim için eli yetmez oldu. Men muň diline düşünüp dur. Hem gydym, garreneni dinle de yanından ayrılma. Men tiz gelerim. Benim demim sanalığı. Ben sana bir tavsiyen belli günlerim hiç yança garip külbeğimin kapısı açıldı. Açılıydım. Yoksa da hani Şiirhan niredi. Şiirhan bu adam niredi. En ona uzak yere gitme. Yanımda bolluyiptim. Hani. Şeirhan ejetiniň eňe gatyp ýatanlygyndan habarly. Ýönül ejetiniň aýdanlaryny pitwa etmän işe girişdi. Oğulbağı dece bu wagt ýek oğlunyň diýdaryny görmek isleýärdi. Oğluny oklap çöňgelen gözlerini kapaty kiyadi. Garreneň ýagdaýyny ýüregi bilen aňyp duran Gutlaga sapaýçylygy ellenmermän gürledi. Ol yalan sözlemeli boldy. Şiirhan yapyaňsy da şu ýerdedi. O häzir geler ene. Häzir geler. Gutlaga wagty ýetirmän kapyda keterip duran maşina minni de şo demde Şiirhanyň ýanyna peýda boldy. Gutlaga baranna Şiirhan öýde ýaly bir kuşdan adam bilen gök çaýyň maşynyna warta kurup oturan ekeni. Ha, geldiňmi Aşyly? Aýdyp otur. Birlik näme ýumuş? Sana yumuşumun düşmeýäni bir gowuzat. Aşyly, sen men bilen beýle gürleşmäge het edip bilýäň-o. Häzir men sen bilen gep uruşturup oturmaga wagtym ýok. Tiz bolla ýörege. Garrejaň halyndan habaryň barmy? Ol eňe gatyp ýatyr ahyry. Vay, benim asıl bir näme diýjek diýipdirin. O käte häli gittim, şimdi gittim edip alzırady ýa, oňa söz ýok. Hene bir görsem ha, hiç tat bolmadyk gal tüwelimi sakyrda otyr. Wah, men oňa beletle gorkar ýa zat ýokdur näme barsam. Ay sene bir... O sen ýoluňa seredip otyr ahyry. Tur, soňuna galmakan, tur. Turdum, häziriň özünde turdum. Görýän göli Gutlaga siziň garaçynyňyz-o. Yer. Şeirhan bilen Gutlaga bärden maranlaryna goňşy golum tanış bilişler eýýäm ýygnanypdyrlar. Kapyda üýüşip duran mähelläni gören Şeirhanyň ýüregi gopdy. Ol özüni ağlarryp teredýän onur çögüleri dogry bakyp bilmän, ýüzüni aşağı talyp ejetiniň ýatan jaýyna bardy. Oğulbağı dece gurap giden ısgınsız doğduklarını gıymıllatdy. Hani benim bağlam. Şiirhan gelmedi mi? Yok mu? Oğul bak teyze. Oğlunuz bar. Onun yanınızda oturuyor. Ece min berdi. Sana näme gerek Ece? Bana senin didarın gerek. Can oğlum. Ben sizden
Radıydıran. Dedim, benden razı ol. Şeýerhan ejetine jogap bermäge de yetişmedi. Düşökde yatan qarry yeni ýekiji gedek çalaja titkileni aletdi de dünýe bilen baky hoşlaşdy. Oğulbag dejäni iň soňky ýoluny ugratmagy gaty kän adam geldi. Adamlar onu qara ýere tapşyrdylar. Ol ýyl gününden goňşy golamlarynyň müňde bir razy bolup gitdi. Garrenäniň güllen näzik, ýöne gül dünýä ýaly giň ene ýüregi soňky demde ähli zady bagyşlady. Ol dünýäň ähli dert azaryny özüniň yumruk galjak ýüregine götürüp gitdi. Durmuşda her kimin öz ornu var. Onu özüni hiç zat bilen doldurup bolanok. Men bu zatlara inneni düşünjek bolýan. Dünýäniň ähli baýlygyny ýygnap beremde de menini onu tapyp bilmer. Bütün dünýäni elek sokadyp aýlanyp çykamda da menini onuň diýdaryny hiç wagt görüp bilmerim. Öz goý beren ýalňyşlygym barada näçe köp oýlanygymça o men ýüregime şonça da köp adap berýär. Menemini halymdaky şo dert adary ömür waky ýüregimde götürüp bermeli boldum gutlaga. Obamyzyň günne gorsunna, uly oluň çatyrygyna konumçylyk bar. Ente komunyň reňkide tolmadyk täze mazar, mesaňa mälim bolup, uly ýoldan geçenden gözüni ilýär. Göwnüňe bolmasa yumruk ýaly garrenäniň mazary, beýliklerden has uly, has belent ýaly. Belki de onuň enelik mertebesine, enelik ýüregine iýilgüniň aýratyn sarpa goýjany üçin şeýledir. Eneler hemişe hemme ýerde de belent bolupdy. Olar mydamada belent bolar. Ýöne onu öz wagtyna ýüregiň bilen duýmage başarmaly. Magatmul Müşeýewiň mertebatly radio oýuny dinlediňiz.